size aşyklaryň göwnüne degmäň. Gyrmaň inçe duýgularynyň taharyny. Olar diňe sizi söýen üçin çekýänler kalbynda gussa barny. Gödök jogap bermäň. Meherli bolun. Söýgi pamyk ýaly ýumşak bolmaly. Gülleriň täleýi gülläp gül açmak. İýdegsiz gülleriň mümkin solmagy. Bakın gözlerine, halını soran. Süýjü sözler bilen güýmäň bir salym. Wepasy dünýäde iň uly peşkeş siz bagtly, eger söýýän bolsalar. Söýgüniň gözüniň kör bolýanlygyny suwd etjek bolmaň ýene bir ýoly. Sizi söýýänleriň göwnüne degmäň. Sizi söýýänlere çekdirmäň nala.